وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ وَهُدُوا إِلَى صِرَاطِ الْحَمِيدِ. Oşolarny dünýäde sözüň ýakşysyna hidayet edildi we Hudaňyň ýoluna hidayet edildi. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادِ وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. وتحقيق oltor adamlary ki kafir bolupdylar we halklary Hudaýyň ýolundan gaýtarýardylar we Mescid-i Haramdan hem gaýtaryp men etýärdiler ki biz Mescid-i Haramny adamlar üçin ibadetgah aýlandyrdyk ki şonda muqim bolanlar bilen we haraçdan gelenler beraberdir we her kim zulm bilen egriligi istese şoňa nihaýatda güýçli azaby dadyrar. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. وَيَادَت وقتی ki biz İbrahim'a Beytullah-ı Şerif'in jaýyny we mekanını taýin edip berdik. Şonda aýtdyk: "Maňa hiç zatny şerik karar berme we men öýümi tawaf etýänlara we ruku we secde etýänlara pakize sakla" diýip aýtdyk. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Ve adamları çağır hac etmek üçün ki sana gelsinler piyada ve arryk diýelerin üstünde bolup ki her bir daş ve uzak ýoldan gelerler. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. Adamlar haca gelsinler ta özleriniň menfaatlerine hazır bolsunlar we Hudaýy ýad etsinler ma'lum bolan günlerde Hudaýyň şolara rızk edip beren heýwanlaryna. Pes şondan iň we mätäç bolan fakirlara iýdirin. ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Ondan soň bedenlerinden kirleri aýryp päk etsinler. Yani saçlarını sirdirip tırnaklarını ayırsınlar ve nezirlerine vefa etsin. Mekke'ye barıp Beytullah-ı Şerif'ni tavaf etsinler. ذَلِكَ وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ. Şudur hukum ve her kim Hudaýyň muhterem eden zatlaryny muhterem bilip täzim etse, pes şol iş özü üçin Hudaýyň ýanyna ýakşyrakdyr. We siziň menfaatiňiz üçin heýwanlary halal edildi. Meger ol heýwanlaryny ki inni okulyp beýan ediler. Pes olar halal däldir. Pes bot bolan nejeslerden ijtinab edin we yalan kepdenni ijtinab edip